Sähet diýen bir zat bar şu. Türkmençe. Beýle garyndan saýýar. Okar ahuna bir bir kätip diýen ahun da bar adyny. Palan gün sähet diýe, palan gün sähet diýe diýen ol. Şu ahunda Hawa, indi wede asyl şu sähet tutulmaklykdan eger menzur şu bolsa, türkmen toý tutjaklarynda sähet belläýilýär-de. Ohm eger şu sähet bellemeden menzur taryh bellemeli bolsa, Onda bir munda bir müşkil ýok. Emma eger menzur şu sähet bellemeden palan gün mehek. Hamana biziň ýolma taýfamyzda sekizini belli. Gaňyrma elligi bar, altysyny belli. Näme diýip? Şu ýolmalardan biri sekizine biri gidipdir. Ondan soňra bek ittifak çykypdyr. Ondan ýolma taýfa şony belläpdir. Gaňyrma ýegelle altysyna biri çykypdyrlar. Ondan şol gün hiç çykmaly däl. Ýa her kim bir şol bir baga düşýär, ittifak düşýär. Bir gün özüni belli etdi. Ozal indi bir görmeli şuny Islam näme diýýär? Kuran näme diýýär? Şerigat şuň hakynda näme diýýär? Näme onda? Hemen aýdyp bereýin inşallah. Berekella. Ozal bunda Kuranyň maňa saňa berýän tälimi şi. Wa ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Ol bir zat ki size musibatdan, kynçylyklardan, narahatlylardan ýetýär. Şu nämeden? Febima kesebet eýdikum öz elleriňizden, ýagny etýän günäňden şu bela başyňa gelipdir diýip aýtýar Allah Taala. O ýene bir aýatda gelýär, Wa ma asabeke min seýýe, seň başyňa muşkul düşýärmi? Nirden? Femin nefsik, Allah öz bolup bersinden diýýär. Bir tarapy gazyýa ki Kuran Allah Taala bize rahnamaý edipdir. Muşkilatlar ýeke zendigide gelýär. Şuň sebäbi näme? Meň günäm, seň günäň. Bu bir sebäbi. Ikinji sebäbi ki muşkilat döreýär zendigide. O da ki, ki Allah Teala men imtihan etjek. Ve lenebluwennekum. Hetmin, hetmin bize Allah siz imtihan etjek. Bir şeyin minel havf. Entecik korku bilen janyň hatara düşýär, malyň hatara düşýär, mugyýetiň hatara düşýär. Adyň, abraýyň, din, islam, diýanat üçin hatara düşýär. Bir şeyin minel havfi vel ju' ve naqsin minel emwali vel enfusi ve semarat. Fetwede Kuran sadece şu iki däne tälimi berip dur. Ki biziň başymyza her bir muşkil ýeke düşýä, şu nämeden? Ýa imtihan şi, ýa bela şi. Imtihanlygy, hop bu dünýe mähelle imtihan. Bir wagt saglyk berýä, bir wagt alýa Allah Taala. Oglan guşak beripdir, alýa. Zenany beripdir, alýa. Allah imtihan etýä. Belalygy näme bolýa? Men bolup ýörsün diýen bolýa. Olam şadawada Kuranyň öwretýän zady şu bolandan soňra, olam bärde Kurandan haryç Biz öz başymyza düşýän ittifagatlar, narahatlary, muny çopanyň taýagyndan bilseň, gelniň aýagyndan bilseň, ondan soňra jawan oglanlar maňa şaňsy diýse, ondan soňra ýyldyzdan bilseň, aýdan bilseň, günden bilseň, musulman dogan palan gün sähet diýýär, palan gün sähet diýýär, şuň hemmesi bir akyda ki, Kurana, sünnete ters zat. Sahyh Buharyda biz okydyk. Pygamber aleyhisselam bir ýerde gijede gijeleşýärler. Onam soram daň atýar, zat etýär, ýagyn ýagýar. Pygamber aleyhisselam şonda aýtdy diýýär, her kim şeý diýip aýtsa, ki palan ýyldyz sebäpli binew-i keza gelýär hadysda. Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, aý, palan ýyldyz şu sebäp boldy ýagyn ýagmaklyga, onda şol adam ýyldyza imany bar, Allaha imany ýok şoň diýipdir. Emma her kim aýtsa, ki Allanyň fazly keremi bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, fazly rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şo bendäň Allaga imany bar, ýyldyzlara şol kafir diýipdir. Ozal şu bar ahyn, şuny fazly şony düşünmeli. Indi wede sahabe ikram radyýallahu anhum El Mu'temed fil Mu'tekad Allama Turfusy rahmetullahi aleyhiň ýazan kitabynda Akyda diýen kitapda. Şonda bir ýerde men gözümden geçen zat şi, sahabe ikram radyýallahu anhum ýörüp barýarka aýagy taýsa, Durup pikir ederdi diýýär. Men näme günä etdim? Keçi meň aýagym taýdy. O näme üçin şo jürek kesýär? Şoň başga edişi mefhumyna gelýär, bir adam Allany ýatlap gitse, Allaň aýdanyna görä barýar, Allaň diýenine görä barýar, şul adam iki adym atmaklygynda perişdeler habardar şoň dogry ýere basmaklygyna diýip. Otam bolsa şi yslamyň, Kuranyň maňa saňa berýän tälimi şi, başymyza her muşkil ýeke düşýär, şuny kimden bilmeli? Öz bolçuýasyndan bilmeli. Ýogsa-da Allanyň imtihanyny bilmeli. Ýyldyzlaryň hakynda Kuranda üç däne gürrüň meniň zehnimde bar. Kuranda Alla şu ýyldyzlara ýaz, ýyldyzlaryň hakynda gürrüň edipdir. Ve lekad zeýýenness-semâ'ed-dunýa bimesabi'h Bidun şek bizi Allah şu asmany dünýäni awadanlandyryp ýyldyzlar bilen diýip. Ses ýyldyzlaryň döremekligine bir sebäp Allah näme hikmet goýupdyr? Asmanyň awadanlygy. Ondan soňra näme? Ondan soňra şol we ja'alnaha rujuman liş-şeýatin jynlar, zatlar asmana çykyp habarhaý asmanyny eşitjek bolýarlar. Allanyň emri şu şahap seňkler bilen şolar kowlanýar. Ses şol ýyldyzlaryň bir sebäbi näme? Şu şahap seňkler zatlar jynlary zatlary kowlamakdyr. Üçünji zat eýe bu Kuranda gelipdir, meň zehnimde bar, şaýat dördünjisi-de bolsun meň zehnimde ýok. We bin-nejmi hum ýehtedun. Ýyldyzlar bilen siz ýol tapýarsyňyz. Ine arkasynda garagda derýa içýän bolan kän. Şo ýyldyz bolmasa GPS-iň ýöne öz daşaýyna kesýärsiň. Onsoň bu-da Kuranyň berýän tälimisi. Sen şinäporun eýni suratynda. Ýyldyzlar şundan üçin ýaradylypdyr. Ondan soňra ýaňky Haýatus sahabada Haýatus sahabada Jildin zadyny şu wagt huzur zehnim ýok. Ýöne ýakypdaryny ýatda çekip goýdum. Haýatus sahabada Hazreti Ali razyýallahu anhu bir gezek sefere garşy barýar. Onam şonda bir ýahudi aýtdy diýýär. Ki şu wagt mah der gamer est diýýär. Şu aý falan jüre şu wagt. Pes sefer kerden ne baýet diýýär. Şu sefere gitmeli däl diýýär. Hazreti Ali razyýallahu anhu ýaňka bir doktorlyk bir gözledi diýýär. Men Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 ýyl sefere gitdim. Men şeýle bir zat eşitmedim diýdi. Şeýle bir zat men eşitmedim. Ondan soňra diýdi, Sen meň atymyň garnynda näme barlygyny bilýäňmi? Hawa, bilýän. Onda billä bilýän bolsaň diýdi. On buna beýle şeýle, buna tamaklapdyr ýaňky. Hazreti Ali razyýallahu anhu diýdi diýe, şonda falan falan eder men eger öwrüläp sen şeýtseň diýdi. Ondan soňra aýtdy diýe, doguşyň aýdan sagadyna biz gitýäs diýdi. Doguşyň aýdan sagadyna gitdiler diýe, jeňe garşy. Galyban Nähribana garşy, jeňde Nähribana garşy bolýarlar. Piruz bolýarlar. Soran-da aýtdy diýe, eger biz şu nejumyň, sitare-perestiň, ýyldyzlaryň üstünden tähmin urýan adamyň yzyna düşüp-de, ştada biz piruz bolmadyk bolsak, onda näme ederdik? Şu şol ýyldyzam bilerdi. Belki biz şonuň tersine gaýtdyk, şoňa bir sen diýip bolsun, maňa saňa ummaty Muhammed aleyhisselamyna bir dert, ki ýyldyzda hiç bir eser ýok. Ýyldyz, aý, gün her bir zady ki bar, näme-de Allanyň elindäki zat. Allah Taala eradasy bolýar, ýok hem bolmaýar.